Yurdumuzdaki we dünyadaki täzelikler bilen tanıştıran Türkmen portaly Hepdeniň täzelikleri. Hepdeniň täzeliklerini şu sananyna. Türkmenistanyň prezidenti Azerbaýjan Respublikasyna döwlet saparyny amala aşyrdy. Türkmen halkynyň milli lideri bilen Azerbaýjanyň prezidenti İlham Aliýewiň arasyna telefon arkaly söhbetdeşlik geçirildi. Ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisi geçirildi we beýlik habarlar. 20-nji ýylyna Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sowda, ykdysady, almy tehnik we medeni hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki Türkmen Özbek toporunyň nowatdaky mejlisine gatnaşmak maksady bilen ýurda sapar bilen gelen Özbekistan Respublikasynyň premier ministriniň ornbasary Jamşit Hojaýew kabul etdi. Duşşoň barşyna bellenilýär. Türkmenistan Özbekistan Respublikasy bilen deň hukuklyk, özara hormat goýmak we anlaşmak ýöreliglerini esaslanýan dostlukly hemde hoşniýetli goňşuçylyk gatnaşyklaryny mundan beýlekde çoňlaşdyrmagy we giňeltmäge aýratyn ähmiýet berýär. Türkmenistanyň prezidenti iki ýurdun arasyna sowda, ykdysady hyzmatdaşlygyň durnukly ösdürilýändigini aýtdy. Şonuň bilen baglykda energetika, ulug owa hojalygy hemde sowda ulgamlaryny şeýle hem iri infrastruktura we maýa goýun taslamalarynyň bilelikde durmuşa geçirilmegini geljek uly ugurlaryň hataryny belledi. 22-23-nji ýylyna Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Azerbaýjan Respublikasyna döwlet saparyny amala aşyrdy. Saparyň çäklerini Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Zagulba köşgünine Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti İlham Aliýew bilen duşdy. Belent mertebeli türkmen mehmanyny resmi garşylamak dawarasyndan soňra iki çäk we giňeldilen düzümde Türkmen-Azerbaýjan gepleşikleri geçirildi. Türkmenistanyň hemde Azerbaýjanyň döwlet başçylary iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýydyr geljekki mümkinçiliklerini özara gyzyklanma bildirilýän sebäp we halkara gün tertibiniň möhüm meseleleri barada pikir alşdylar. Duşukda syýasy diplomatik ulgamda şol sany halkara sebäp düzümleriniň çäklerini, özara hereketleri işçileşdirmek, durnukly ösüş meselelerini dialog giňeltmek, durnukly ösüşiň ileri tutulýan ugurlaryny, hususan energetika, ulug ekologiýa ulgamlaryny, birek-birek mümkinçiliklerini netijeli peýdalanmak ýaly meseleleri aýratyn şekilli giňişleýin düzümdäki Türkmen-Azerbaýjan gepleşikleri tamamlanandan soňra video aragatnaşyk arkaly dostluk nevit tankeriniň goşulmagyna bagyşlanan dawara geçirildi. Dawaradan soň iki taraplaryň resmi namalaryň toplumuna gol çekildi. 25-nji ýylyna Türkmen halkynyň milli lideri Gurbanyguly Berdimuhammedow bilen Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti İlham Aliýewiň arasyna telefon arkaly söhbetdeşlik geçirildi. Söhbetdeşligiň dowamyny Türkmenistanyň hemde Azerbaýjanyň goňşy ýurt bolmak bilen iki taraplaryň gatnaşyklary bäp bolan birek-birege hormat goýmak ýöreligleri esasyny alınıp barlýanyny nykdaly. Şeýle hem medeniýet, alym bilim, sport ýaly ugurlardaky bäp bolan gatnaşyklaryň ähmiýeti bellenildi. Nykdanylşy Türkmenistan Medeniýet günleriniň Baku hemde Genje şäherlerini, Azerbaýjanyň Türkmenistanyň medeniýet günleriniň bolsa Aşgabat hemde Arkadaş şäherlerini ýokary derejede geçirilmegi iki halkyň oguzlardan gözbaş alyp gaýdýan taryhynyň umumlygyna ýene-de bir gezek güwä geçýär. 25-nji ýylyna Gurbanyguly Berdimuhammedow adyna howanarlyga mätäş çağılary himayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasynyň bejerişi işler boýunça vice-prezidenti Oguljahan Atabaýew Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň Türkmenistanyň hemişelik wekili Narina Sagakyan, Hytaý Halk Respublikasynyň Türkmenistanyň adatyn daşary we dowal ygtyýarly elçisi Si Shumin, Palestina döwletiniň Türkmenistanyň adatyn daşary we dowal ygtyýarly elçisi Rana Abu Hicleh duşuklar geçirildi. Duşuklaryň dowamyny insanperwer ulgamdaky dialog giňeltmegiň ähmiýeti, çağalaryň saglygyny goramak ulgamdaky hyzmatdaşlygy ösdürmegiň geljek mümkinçilikleri barada pikir alşyldy. Duşuklaryň ahyryna taraplar insanperwer ulgamdaky iki taraplaryň hyzmatdaşlyklaryň mundan meýlekde ösdüriljekdigini anam bildirip, birek-birege iň gowy arzulary beýan etdiler. Duşuklar tamamlanandan soňra Oguljahan Atabaýewiň gatnaşmagyny Gurbanyguly Berdimuhammedow adynaky howanarlyga mätäş çağalary himayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasy bilen Gap İnşaat Türk kompaniýasynyň arasyny Arkadaş şäherine mekdep döwrewaplaşdyrmak hemde durkuny täzelemek, oň çägine sport we beden terbiýe toplumyny hemde 320 orunluk çağalar bagyny gurmak barada şertnama gol çekmek dawarasy boldy.
Türkmenistan'ın prezidenti Serdar Berdimuhamedov sanalı ulga markal ministrlar kabinetinin nowatdagy mejlisini geçirdi. Mejlisde döwlet durmuşyna degişli bir näçe meseleleri seredildi. Mejlisin başlygy Dünýä Gözel Gulmanowa milli kanunçylygy döwrawaplaşdyrmak boýunça alınıp barlayan işler barada maglumat berdi. Soňra vice-premierler gödäwçilik edýän düzümlerini alınıp barlayan işler barada hasabat berdiler. Şeýle hem döwlet başlygynyň garamagyna bir näçe teklipleri hödürlediler. Türkmenistan'ın prezidenti hasabatlar dinläp ýurdun toplumlaryny, milli ykdysadyýetyň puwdaklaryny, alınıp barılan işler, puwdaklary mundan meýlekde ösürmek ugrunaky wezipeler, halkara gatnaşyklar bilen baglykda degişli ýol başlary anyk tapşyryklardyr görkezmeler berdi. Mejlisiň dowamyny Türkmenistanyň prezidenti 2027-nji ýylda Daşowat welaýatyny medeniýet hepdeligini geçirmek hakyny resmi nama gol çekdi. Resmi nama laýyklykda 2027-nji ýylyň 22-27-nji iýuny aralygyny Daşowat welaýatyny medeniýet hepdeligini geçirmek bellenildi hemde hepdeligi geçirmek boýunça guramaçylyk topar döredilip, oň düzümi tasdiklanyldy. 20-nji iýunda Aşgabatda sowda ykdysady, ilmi tehnik we medeni hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki Türkmen Özbek toparynyň 19-njy mejlisi geçirildi. Onda iki ýurdun arasyndaky degişli ugurlar boýunça ýola goýulan gatnaşyklaryň häzirki ýagdaýy hemde hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösdürmek möhüm ugurlaryň ara maslahatlaşyldy. Mejlisiň dowamyna sowda ykdysady, ilmi tehnik we medeni hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki Türkmen Özbek topary bilen özara hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösdürmek baradaky tesbirnama gol çekildi. 22-nji iýunda Balkan welaýatynyň medeniýet hepdeliginiň çäreleri başlandy. Açylyş dawarasy Türkmeniň Agoý binasyna geçirildi. Dawaranyň çäklerine ýurdun synagat ustaatlarynyň we döredjilik toparlarynyň gatnaşmagyna bayramçylyk konserti geçirildi. Türkmeniň Agoý binasynyň giň zalyny, muzey gymmatlyklaryny, şekillenir şu amal haşam synagatlarynyň eserlerini, şeýle-de täze neşir edilen kitaplary öz içine alýan seri gurunaldy. Forumyň ilkinji gününde Balkan welaýatynyň kitapxana we muzey işgärleri üçin maslahatlaryň, bayramçylyk sadakasynyň hemde Ahal welaýatynyň, Aşgabat şäheriniň we Arkadaş şäheriniň synagat ustaatlarynyň konsertiniň geçirilmegi meýilleşdirildi. 24-nji iýunda Astana şäherine Türkmenistan bilen Gazagystan Respublikasynyň arasynda ykdysady, ilmi tehnik we medeni hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki hökümetdary Türkmen Gazak toparynyň nowatdaky mejlisi geçirildi. Duşuň dowamyny taraplar sowda, ykdysady, maýa goýum, ulug logistika, neft gaz, owa hojalygy, ilmi tehnik hemde medeni insanperwer ugurlardaky iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň möhüm meselelerini garadylar. Hökümetdary toparyň mejlisiniň çäklerini Türkmen Gazak işgärler forumy geçirildi. Oňa iki ýurdun hususy puwdagynyň wekilleri gatnaşdylar. Çäre Türkmenistanyň öňde barjy 40 golay kompaniýanyň hemde Gazagystanyň işgär toparlarynyň we ösüş institutlarynyň 100den gowrak wekiliniň gatnaşanlygy bellenildi. Dünýä täzelikleri Ýewropa ýurtlarynyň bir wada bir näçesinde howa howpynyň gyzyl derejesi ýerdildi. Ispaniýa howa rekordyny goýýar. Ol ýerde Celsius boýunça 40 gradusdan geçdi hemde bu iýunyň aýagy üçin ortaça görkezjiden 2 hesse ýokardyr. Fransada da ýigiller jokrama ysy Eiffel deňine baryp görülýän sagatlary kelmäge mejbur etdi. Bu bolsa syýahatçylaryň keypini bozdy. Termometrlaryň sütünjükleri Beýik Britaniýada 40 gradus bellikde saklandy. Londonda we Windsorda Buckingham köşküni hem goşmak bilen däwe urulan garawul çalyşmak dawarasyny ýatyrmaly boldy. Yerli häkimetler duýduruş çap etdiler. Onu ysy howa aýratynam çağalar we gartaşan adamlar üçin howply diýilýär. SpaceX kompaniýasynyň esaslandyrjysy Elon Musk'ın emlägi $957 milliard üçinle azaldy. Netijede Amerikan işgär trilyoner bolmagyny besetdi. Bu barada Bloomberg neşriniň milliarderleriň indeksi esasyna ma'lum boldy. Bu indeks şeýle-de kompaniýanyň paýnamalarynyň narhy esasyna hasaplanýar. Soňky üýtgeşmeleriň barşyny Amerikaly telekeçiniň baýlygy $118 milliard azaldy. 10-njy iýunda Musk dünýäde emlägi trilyon dollardan geçen ilkinji adam boldy. Muňa oň SpaceX kompaniýasynyň paýnamalarynyň ilkinji gezek birjada satylyp başlanmagy sebäp boldy. Şonlukda işgär 2 hepdeden az wagt trilyoner derejesinde saklandy. Mehriban adamlar, size ýetirmek isleýän täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli täzelikler bilen bolsa, Türkmen Portal web saýtymyzdan dolanyna tanyşyp bilersiňiz. Ýadyňyzdan çykarmaň, Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmäňizdir. Sag bolun.